Dostlar mini ýarym awtomat tualet kagyzynyň zawodydyr dostlar bu görýäniňiz. Bahasy 7700 dollar Hytaýda duran bahasy dostlar. Firmasynda duran bahasy. Iki makinedan ybarat görşüňiz ýaly. Biri dolap berýär, ikinjisi kesip berýär. Ine bu makina bolsa hanym dostlar erresi ýörite munam şu belli bir razmerde togalak razmerde edip haýsy razmerde gerek bolsa dostlar kesip durýar bir adamam. Bary ýogy üç makinadan ybarat şul görýäniňiz üç aparatdan ybarat. Wideoda-da görşüňiz ýaly ine oňat edip kesip otyrlar. Ondanam alýarlar dänim näçe sany goýjak bolsaňyz şular ýaly özüniň ütügi bar dostlar. Ine ütükläp berýär özi. Paketi ýapyp berýär. Şonuň bilenem işiňiz gutarýar. Diňe magazinlere eltip tabşyraýmaly edip berýärler dostlar. Görşüňiz ýaly, ine şul häzirki görkezjegimem ulusy dostlar, uly firma. Bulam edil şular ýaly iki makinadan ybarat. Biri dolap berýär, biri bolsa hanym kesip durýar. Üçünji liniýada şeýdip aşak düşýär. Hiç hili adam eli degmeden dostlar öz işini edip duruberýär. Otomatik kesip durýar ine görşüňiz ýaly. Ederi munda hiç hili adam gerek däl. Razmer berýäňiz, komanda berýäňiz özi kesip durýar. Ine şeýdip liniýa düşýär, liniýadan aýlanyp gelýär dänim paketlama bölümine geçýär dostlar. Şonuň üçinem bahasam birazjyk gymmatrakdyr munuň dostlar. Bahanam goýup geçdim. Wideonyň başynda-da. Dostlar syrýosyny Tonnalap satylýar dostlar. Eýranda-da bar, Türkiýede-de bar, dünýäniň ähli ýerinde syrýolary bardyr. Munuň ysly görnüşleri bar, her dürli görnüşleri bar. Tonnasy indiki wideolarymda hökman goýup geçerin dostlar. Meň bilen şu wideodaky nomerlerimi goýup geçendirin, şo taýdan habarlaşyp bilýäňizdir. Imo, WhatsApp her ýerden.